hukuk yok diýende, adalet yok diýen. Hukuky goramaly adamlaryň özleri hukuky bozup ýörlerdi. Şimdi ýurdun daşyna çykyp gelýän, o aeroporta gelýän, ýurdun daşyna çykmak üçin seni soýup sogana çevirýärler. Ve eliňdäki pulyň alyp galýarlar. Hakyky seni goramaly adamlaryň özleri edýär şunu. Haky barmy onuň şöyle almana? Aslında şol kanun, hukuk işläp duranda şolar şoňa gaje eliňdäki telefonuňa da gyşyk bile seredip bilmän haky ýok. Sebäbi şolara hiç da diýilmejegini, şoňa bir program hiç bir hiç da diýmejegini bilip edýärler şonu. Ýok, olaň hökümetiň özüniň hoşuna gidýär şol. Halky ezmek, halky gorky salmak, kanuny çeýnemek bulan işine gelýär. Sebäbi özleri kanun gorap, kanuny özleri bozýarlar. Onuň üçin bulan iň agyr jeda näme bolsa şonu bermelidir. Bular entek bilemok näýil bu halkyň öňünde näýil jogap berjekler. Bermeli bolurlar ýa. Oğlum var bu tarafa. Sen yurt dağadı, pıtrattılar. Öz elleri bilen pıtrattılar. Bir söz var ha, elinle nedeni elinin bilen çekersin diye. Adalet nirede bolsa bir wagt dikelýändir. Dikeljeğim görünüpdi. Ya bulan iň ýalňyşan ýeri Niyaz'a gabap sakladı. Bu Berdi Muhammedowlere açık sakladylar. Yurdun daşyna çykar kowdular, gelmez diýip düşündiler. Ama indi halk oýandy. Halk oýandy, göz açyldy, gördüler, bärde emme zat öwrendiler. Bular indi öz ýurdunda şonu isleýärler. Emme şonu isleýär. Kanuny işlerini, elimizde malymyz, mülkümüz hiç kim elimizden almaz ýaly. Rahatça gürläbilermi diýal, azat, erkin bolarmyz ýaly. Yani çünkü biz olara aýlyk töläp, ýene biz olardan gorkmaly. Bizler töleýärse olara aýlygy. Ya olar hisap öndüren oga. Öndürýän bir zat öndürýän ýeri ýok hala. Hisap öndürmeýän adamlar verginiň üstünden aýlyk alýandyrlar. Olam senin berdik bergileriň üstünden alýar. Senden pul alýar, senden gorkudýarlar. Buna durum diýmeli wagty gelip geçdim, ýöne halkymyz düşünmesi gerektir. Bu böyle bolsa erkimden beter bolar, şoň üçin halk ayaklanmalydyr. Buna iň soňky nemesine geldi bular.